Garaýew Soltany sahna çagyralyň. Agşamyňyz haýyrly bolsun, hormatly myhmanlar, hormatly okuwçylar, hormatly ene-atalar! Ine şu gün Baýramaly şäheriniň meýdanyndaky Çagalar sungat mekdebiniň teatr toparynyň gülki agşam dabarasyna hoş gelip gördük hemmäňizi. Bir el çarpalyň şowhunly. Ine şu gün biziň hormatly Prezidentimiziň sowgat eden täze Medeniýet öýünde birinji gezek köpüňiz oturýansyňyz. Ine şoň üçinem hormatly adamlar hemmäňizden uly haýyş, şu şäheriň abraýy şu günde biziň öz çagajyklarymyz, öz deň-duşlarymyz, öz okuwçylarymyz siziň öňüňizde gowy bir çykyş görkezer, şuny hormat bilen diňläliň, üns bereliň. Şolaryň ýagny teatra nähili bir başarnyklaryny barlaryň hem gözden geçireris, hemem şolaryň sungatyny barlarys, göreris, tomaşa ederis. Şonuň üçin ilki bilen hemmäňizden haýyş etjek zadymyz hormatly okuwçylar, ene-atalar çagalaryňyza seredeliň, şu täze zatlara bir ünsli seredeliň, gelejekde-de şuň içinde biziň öz bir tertiplije oturalyň, uly haýyş hemmäňizden çagalar, ene-atalar serediň. Bir el çarpalyň başlalyň. Dogrusu Ataýew. Birliýew Şazada. Çaryýew Sepur. Öwezow Daýanç. Ahyry Beýikmuhammet. Söýgüli ýürek söýüp bilýär, Seni küýseýär ýok sen çaky. Şu şowhunly programmany sahnalaşdyran teatr bölüminiň mugallymy Batyr Hojaberdiýew. Programmamyzy alyp barýanlar, Şatlyk Jepbarow. We Mälikowa Hatyja. Muny näme? Şonluk bilen şu sahnamyza ilkinji bilen çagyryp. Agam, agam, menem alaýda agam goýlar konsert başlanyp. Ýok agam menem alsana. Ýok bolanok sen diýýän. Menem artist alaýsana. Barok biz konsert açma bulary. Alaýsana agam sen gaýrat et toýuny. Şulam bir çykyş edeýin gelip şu synap göräýeliňmi? Diňle, artist bolmak üçin gülmänem başarmaly, aglamanam. Agam, şu gülmek aglamak meniň duran ýerimdä. Hany? Eý, şu ara, şu ejem bir maňa nahar berenok welin-ä, eý, şeýle bir aglaýan. Eý, nahar-a, nahar, balam! Diýip aglaýan bar-a, ejem bir nahar alaýan. Hezil edýän-ä. Şol gülmekde-ä iň aňsat ýer ahyry. Kakam barýar-da, telefonyny berse, jigim diýip goýýar. Aý, şeýle bir gülýär. Şeýle bir gülýär. Ýok, gülmek, aglamak meň üçin bolsa-da bir teatr, aýdym-saz bilen çalmany başarýarmy? Edil diýýär-dä. Aý, agam jan, men bar-a, gabyň üstünde çalýan ahyry. Ýeri, goý, ynanýarmy özüň diýýän zadyňa? Hany görkezer? Alsana. Baş üstüne. Başlaberjek. Geliň onda ilki bolsa Söýgi bilen gorky diýen sahnamyzy tomaşa edeliň. zatlar gürle-dä. O näme üçin men gürlemeli aý özüň gürläme. Ýok sen gürle. Näme diýeýin? Men nätdi? Asla sen bu ýere näme üçin geldiň diýdim. Aý, eje öwretdi. Seni gör diýdi-ow. Ýeri, göwnüňe ýaradymmy? Gör diýdi. Bilen men söýdüm. Gulaglaryň utaşsyzlygyny. Eý, waý, näme gaçan öwrülýäň-aý? Şu wagt bilen öwrenişsek gowy bolma. Aý, oglan, sen öz oglanlarda söýýän gyzyň ýokmy? Haý, söýmesine men bäş sany gyz söýdüm welin. Tüweleme, bäş gyzy? Hawa. Böregiň selisi näme? Äý, oba gyzlarynda kelle galmaý diýsene. Men ýaly oglana göwnüne ýetmedik bolýar. Olara beýle hil diýerler. Heý, sen ýigit kemir barmy diýsene. Dogry aýdýaň, Gülälekjan, zyýany ýok. Intäk baram men seni alaryn-a. Şonda olam köçesinde ik bolup batyrşka çykyp eýläk-beýläk geçip oýnap welin, olam işlerini alýar-aý, dogry dälmi? Aý, oglan, agzyňa gelen zady samrama-da, öz ýeriňde otur. Aý, ýok, indi men ýerime süýşjek däl, sebäbi men seni söýdüm. Beh, şeýlemi? Sen ony nädip bildiň? Ol, ine, ýüregi diňläp gör, dük-dük-dük-dük-dük-dük-dük, ýöne şuňa diňläp gör-ow, rugsat berýär. Baý, ýeňiş taýdanam bildirip duran guş. Men muny näme edeyim? Aý, oglan, meň-ä suw içesim gelýär. Suw içesiň gelse men nädeýin-aý? Han hakyram, git özüň içiber-dä. Näderler, gidip äkeläýerler. Beh-beh! Şaky ejemiň aýdanlary dogry bolup çykdy-ow. Iýerden sakyrdan ýapyşyp başlady. Aý, oglan, sen bir zatlar samraýaňmy? Aý, ýok, men hiç zadam samramok. Suw içesiň gelse men nädeýin-aý, men nädem hammamyň-ow. Heý, bu zamanaň adamlaryna rehim-şepagat galmandyr. Iň mährijesi suwsana suwam berenoklar-da, onda men-ä öýkeläýjek. Bilýän bilenokda, men oňa peýdamda satyp bereýinmi? Hiç haçan suw soramasyn. Çüýsüň çäde, çüýsüň içseň içiňe ökýärem. Men-ä bar-a, suw soramam çaý içýän. Wiý, bizde sygyrýan çeýnegem bar, a sizde barmy sygyrýan çeýnek? Ýok, bu nähili sygyrýan çeýnek? Heý, daşyndan öwrenende prostoýja çeýnek ýaly bir içine suw guýup tow ötürýäň, bäş minutdan şşşş edip sygyryp başlaýar. Bu çeýnegiň içinde jyn barmyka? Aý bilemok, tüýnük güldürip çyňňyryp bilerok, tas bowup öldüren eken, agzyndaky guçuklar entegem aýyranok. Ho-ho-ho. Aý, ora, hiç eýeli gürrüň goýup başga gürrüňe geçelilaý. Näme gürrüň? Gel, hemme, bilip goýaly, men dünýäde hiç zatdan gorkýan däldim. Şeý diýsene. Ýeri näme aýdyber. Aýdyber diýdim-ä. Hudaý bar. Batlyň bu senden bir çüýşesi bar eken, ony saňa aýdaýyn. Bolýa, suw getirsem aýtjak dämi? Ony saňa aýdaýyn diýdim-ä. Boldy, men häzir gelýän. Men seni söýdüm, men seni söýdüm, Sen ýagty ýakmaýan ugraşdyňmy? Döwran, ýeri, ejem maňa saýlap beren ýigidi nähili gördüň? Dogrymy aýdaýynmy? Näme, maňa ýalan sözlän wagtyňam bolmady. Ykbal peçek pek gahry-how. Wiý, o näme diýdiň? Melekjan, o wara, ejesiniň diýenini edip ýören ejem oglanmy-how? O seň göwnüňe bolaýmasyn. Ol akylsyran bolup, meni oýnap ýören bolsa näbiljek. Ýok, Melekjan, ol akylly bolan bolsa, ejesiniň tapyp beren gyzyndan özi tapardy gyzy. Wah, men bu ýere gelmelem dälimle welin, ejem halys ýüregime düşensoň, ejem janyň göwni üçin geläýdim. Melekjan, häzir bar-a, biz bu sähnäni Dawut bar gyz bilen duşmak dagy däl. Ýok-eý, gününe gitsin, meniň näme günüm bar. Bilmedim artyk, ýok ýerden bir bela baglarsmy nämemi? Seň işiň bolmasyn. Häzir belli et, men özüm ugradaryn ony. Ýok, bilerekjak. Sen näme bu adamlara samsyk ýöretýäňmi ýa-da eýleräýä? Özem seni meň elimden aljak bolup durkalar, ony sag-aman goýbererin öýdýäňmi, how? Sen ony näme etjek? Oň birden ýüregini bir ýaraýma. Menden saňa sowgat bolar. Arkaýyn ol, ol gelýär bilerekjak. Habar ber. Öýleme, sen-ä aýdymçam ekeniň. Aýola, hany stakan? Stakan nämälerine agzyndan içmezmi ho? Agzyndan-a içäýjekgä. Aý içmeseň içmän geçsin-aý, özüm içibererin-ä. Bar stakan getir. Getirjekgä, näme-aý, bul adamlar seň hormatyňmy? Aýdanlam edeňok. Sen her gezek meň şeýdip janymy ýakyp durjak bolsaň, men seň bilen nädip ýaşaşaýyn? Aý gör-dä, menem-ä her gezek seň suwsanmasaňam çüýşeläp, bedreläp suw daşap durman. Daşarsyň. Daşaman. Daşaman bökersiň-ä. Getir indi, daşaman. Aý daşamasaň daşaman geçsene. Aý, daşamanam daşaman geçsene, agzyňa Rabbine uranam-a. Bagyşla. Bagyşlaýanok şoňa. Bagyşlamasaň bagyşlaman geç. Eý, goý, ana ýene sögündi. Bolşuň şu bolsa, gatam sögerin. Zyýany ýok, sen häzir näme diýseň diýiber, rugsat berýän. Ýöne men seni alamla.